Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allah Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 27-nji sentýabry. Garaýşatly nowatdaky gepleşigimizde başlaýas. Bugünkü gepleşikde biz Türkmenistanda demokratik jemgyýet gurulan ýagdaýyna dini adatlyk, dini erkinlik baradaky siýasat nähili alınıp barylmaly. Hem din, döwlet bilen diniň gatnaşygy nähili bolmaly. Şu meseleler barada da pikir alışma üçin Türkmenistan boýunça bilermenler Gurwan Murady, Röwşeni hemem Gunnowdy çağırdım gepleşige. Awa ýylleşler hoş geldiňiz gepleşige. Salam. Hoş gördük. Selamun aleyküm. Indi şu ýetasy demokratiýanyň fundamental prinsipleriniň biri hem söz azatlygy, medeniýet azatlygy da hemem wyjdan azatlygy. Şu wyjdan azatlygy diýilen düşünjeňim içine dini azatlyk, dini erkinlik girýär. Indi şol geljekde birini geçen neme gepleşiklerimizde birazjyk gurrun etdik. Söz azatlygy nähili bolmaly, ondan bilim sistematy ýaly nemeler nähili pudoklar nähili bolmaly. Indi şu dini mesele var. Din bilen baglanşykly mesele de gaty çyndaky mesele. Sebäbi Türkmenistanyň ilatynyň aglabaty özüni musulmanlar diýip hasaplaýar. Şol musulmançylyga eýermesen ýene köp kişi özüni şol islam dini bilen baglanşdyrýar da. Indi şu taýda käbir illeşlenmeden ýygy kommentariýlarda da hatlarda da ýazýanlar bar. Şu islam dinini kabul etsek, şu demokratiýamyzdan bolýar, söz azatlygymyzdan bolýar, şu islam dinine hemme zat bar. Şoň üçin şonu döwletiň siýasatyna öwürmeli diýen ýaly pikirlere men götürýärler da. Indi esasy soraw döwletiň siýasaty geljekde din bilen baglanşykly bolmalymy ýa-da döwlet öz başyna siýasat alyp baryp din hem döwletden aýry siýasat alyp baryp aýratyn bolmalymy? Hem şu dini azatlyk, dini erkinlik prinsipi nähili ýola goýulmaly? Sebäbi Türkmenistanyň içindäki ilatyň arasynda diňe musulmanlar däl, bilişiňiz ýaly hristiýanlar bar, buddistler bar, hatda türkmeniň öz içinde de dürli häzirki wagt dine uýanlar bar da. Hemme türkmen musulman diýip düşünip bolanok. Indi şu mesele barada şu geljekde nähili şu zatlar ýola goýulmaly? Şu ýagdaýlar göz tutulup din bilen döwletiň siýasaty gatnaşygy nähili bolmaly? Gurwan Murat, sen başlaýsaň şu barada. Bolýar. Demokratiýanyň dine bolan garaýşy bar we diniň demokratiýa bolan garaýşy bar. Men şonu maslahatymy elýär. Demokratiýa aslynda hemme taraplaryň adama erkinlik, azatlyk berýär. Edil biziň iýje şeklawdymy özümiziň taýlap bilişimizi ýaly, eşigimizi özümiz taýlap bilişimizi ýaly. Dinimizden özümiz erkin islenlik dinimize ýa-da islenlik inancı ýa-da inanmazlygy özümiz taýlamaga demokratiýa açyk ruhsat berýär. Ideal demokratiýa şeýle bolmaly we men Türkmenistanda da şeýle demokratiýaň bolmagynyň tarapdary we şeýle bolsa gowy boljaklygyna da inanýan. Indi diniň demokratiýa ýeçili garşylygy ýok. Diniň talap edýän zady döwlet dolanşygyna talap edýän esasly haklary, hukukyň üstünligi, kadiýetiň garaşsyzlygy, hökümetdäki wezipeli adamlaryň hasap berip bilmekligi we her insanyň, her bir adamyň esasy haklary we hürriýeti ýani azat erkinligini üstün etmek, gorap saklamak. Ine şu diniň hem dolandyrjy edara, dolandyrjy hökümetden talap edýän zat şo. Indi hiç ýyl gapmaçylyk ýok bolsa, onda Türkmenistanda her kimiň azat erkin islam dinini saýlap alyp bilmek üçin demokratik bir azatlyk goýup şeýle integrasiýa bolmaly. Indi soragym ben hemmäňde soragym bar da şu neme tema geçmeden öňürti Gurwan Murat, sen özüň Hudaýa ananýan adammy? Men haýsy din zat bilen baglanşdyrjak bolamak din bilen Hudaýa aslynda ananýan adammy? Röwşen sen ananýanmy? Hudaýa alhamdulillah inanýan ýöne Udak bolýar. Gunnowdan ananýanmy sen Hudaýa? Alhamdulillah.
Anan ýa-da indi men Hudaý anan ýa-da ýöne men aýdamok ýa-ki kimiň nähildiğini üstüden uýanyny anan ýa-da ýöne men indiki soragym ýüreg uşan diýeni Hudaý anan ýa-da da indi sen öz ananjyňy hemme adamlar Türkmenistanyňky Türkmenistan alalla Türkmenistanyň hemme raýatlary sen ananjyňy sen dinini kabul etmeli diýip düşünýärmi? Hemme raýat. Yok, on ýaly pikrim ýok, her kim öz islerine inanmaly. Şu Hudaýsyzlyk bolsa da inancı şoňa inanmaly, şo goldanmaly. Ýani adamyň ýolunu başga biri belirlemeli, Gurban Muradyň diýişi özü saýlamaly. Bolýa, indi eger aýdaly sen çöwreňdäki türkmenlerden kimdir biri başga bir dini saýlap alan bolsa, aýdaly Hristiýanlyk bolsun, Buddizm bolsun, başga din Mormonlyk bolsun, haýsydyr bir dini saýlapdyr diýerler, öz dostlaryň içinden, türkmenliň içinden. Sen şoňa nähil gararsyň? Şoňa bir normal ýagdaý, kadaly ýagdaý hökmüne gararmyň ýa aýten näme dinini satdyň, dinini terk etdiň diýip şoňa bir hilik gyja gözülen gararmyň? Nähil gararsyň? Din ve inanç ýaly bir meseleni ütkedip şonu başka bir zat saýlan adam hekmanan bir özüne göre wajyp bir karar alandyr. Men gutlaýan şeýle bir men durmuşymda mysalam boldu. Birinji gelip aýdan wagty men onu gutladym, gidip belledik onun täze dinini. Student wagtymyz. Başka din bir türkmen olany başka dini saýlady. Türk näme musulman dininden başka dine geçdi. Protestanlığa geçti, barıp gutladık, dongduk. Şonu ýadgarmadyňyz da onda şeýlemi siz ýadgarmansyňyz. Näme üçin ýazgaran diýmek ona gereklidir da. Çalışandyr. Şoňa üns berendir da, şoňa has wajyp gelendir musulman protestanlyk. Yani Türkmenler günnägden saňa sora berjek bolýar. Yani Türkmenler köpüsinde hemme Türkmen musulman bolmaly diýen ýaly düşünje bar. Ondan käbir adamlar hatda geplenlerine de ýa kommentary ýazanlaryna biziň dinimiz İslam dininden näme diýär da biziň dinimiz diýmek bilen şol hemme Türkmene degişli din edýär. Eýem. Şol Türkmenler eger sen Türkmen bolan hökman sen hökman şol İslam dinine bolmaly, musulman bolmaly diýen düşünje bilen aýdýar da biziň dinimiz diýär. Indi günnägde şu garaýş bilen sen alalaşýanmy şol türkmenlerine käbir çykyş edenlerine biziň dinimiz diýär. Şol Türkmenistanda ýaşaýan türkmenlerin hemmesiniň adyndan görülýärler. Şeý diýmek siziň pikiriňizçe ýerliklimi? Bir diniň adyndan görüläp hemme adama da şoň boýundan dakjak bolmakly. Doğrudanam Türkmen jemgyýetinde şol ýaly assosiasiýa bar, biziň dinimiz şol hemmesini gözeňe tutýarlar. Emma hakykat ýüzüne on ýaly däl. Soňam ol ýalňyş pikirmi diýenler, biziň dinimiz musulman. Ýok, ol Türkmeniň dini däl. Umuman ol hemme bütün dünýäň isleýän adamlarynyň dini bolýar. Yani bolýar, bütün dünýä isleýän adamsynyň diýende, ýöne bütün dünýä hökman şol İslam dinini kabul etmeli diýen düýgün ýokdur, düşünje ýokdur. Siz onu nice kolonda isleýän adam şonu kabul etse kabul eder, kabul etmese kabul etmez diýen düşünjeden uralýar. Owa ýöne şu şon ýalyk, ýöne İslamda şeýle bir näýli hem düşünje bar da, şu musulman däl adamlara İslamyň adamlary, musulman adamlar İslam dinine uymayanlara neverney näil bolýar türkmençe ýalňyşmy dogrudyr ha kapyrmy yo neverney dogru däl diýerler de ol eýän bu şoň özüm ýalňyşlyk onam üçin diňe İslamyňky dogrumyşyn olaň pikirini diňleseň olaňky dogry her kimiň öz düşünjesi bar saýlap bolan dini bar oňa da dolu adamyň hak hukugy bar inni şu dogry bellediňiz da şu ýanky bir ýarlyk näme gelmeýärler da adama ýarlyk gelmeýärler. Her sen diýmek dini ananyň İslam dinini kabul eden ok, ondan sen dinsiz, imansyz ýa kapyr. Awtomatik ýagdaýda hatda kapyrym diýerler. Sen başga diniň wekilim bolsa, o kapyr eken. Şu bir hil şablonly pikirlenmek nemesi bar da tendensiýasy. Indi şu taýda başga bir mesele ýüze çykýar da maňa da sora berýärler da sen haýsy dinden. Düýnem bir kommentarda ýazypdyr. Sen diniň näme? Sen haýsy dine uýýan. Menem oňa jogap berýän. Hem her gedek maňa sora berýärler, men bir jogap berýän. Men dine uýanmak da Hudaýa uýan. Ýani käbirler şoňa düşünýär, o nähil bolýar. Dine uýanmak da Hudaýa uýan. Menem hakykatdan şunun bilen aýdýan şonu men. Sebäbi näme üçin men şeýle netije geldim? Sebäbi menem köp dinlerem öwrendim, Gurhany men şu okuşçuluk mektepli ýyllaryndan ýa öwrenip gelýän, dürli terjimelen üstü bilen. Ahir netije çykardym, şu zatlaryň aňarsynda bir ýeke Hudaý bar da.
Yeka Huday var ne günün yekaca bolşyaly Hudayam yeka bolmaly hemme kişi üçin. Diýmek biz şobur Hudaya uýýas. Uýamyzda aslında biz şobur Hudaya uýýas. Ondan eger dine uýup başlasak şu esasy kynçylyk näme de ýüzüşip ya problema jemgyýetdäki. Şu her kim öz dinini goýatjak bolup, her kim öz dinini beýlek adamyň boýundan dakjak bolup, ine şu hakyky din, ine şu hakyky ýol, şu dogry ýol diýip şeýdip başlaýarda, ondan diniň arasynda konflikt başlaýar. Şondan başlaýarda, şoň üçin men näme aýdýan, men şoň üçin men diniň tarapyny tutmak tutjagam däl, ol konflikte getirýär. İsleseň islemesen şu konflikte getirýär. Men dine şu ýeka Hudaýyň bardygyny öňe sürýän, şoňa da men uýandym aýdýan. Özüm şonu men şun ýörekden aýdýan şonu men. Inni şu meselede Gurban Murat men bilen men pikirime garşy aýtjakladyň var, mytaljy men pozisiýam bilen alalaşýan, men alalaşam. Gurban Murat. Yo, ýaňam diýdim, men her kim öz erkinine, öz azatlygyna Allah Taala inanmaklyk, nähili etjekligi, haýsy uğurdan saýlap, haýsy uğurdan inanjak ýa-da inanmajak ol, teň saýlan ýoluň men hiç ile oňa garşylygym bolup bilmez. Bolsa da ne doğru olar eger men garşylyk görkezsem. Ýöne her kimiň öz düşünjesi, öz pikiri, öz inancı var. Bu seniň pozisiýaň, seniň aýdýandaryň teň duran ýerine dogry. Men kiň sorasam, men başgaça belki diýerim öz inanýandaryň. Ýok, sen näme aýdyp biljek şu mesele barada. Din bilen dine uýmak we Hudaýa uýmak bar da. Inni şo ýanky pikire birazjyk ösdirsek da şu sen haýsy dine uýýan diýerler da menem aýdýan dine uýmak Hudaýa uýanýan ol geň görýärler. O näýdi sen dine uýman nädip sen Hudaýa uýýan? Şo mümkin aslında, mümkin zatmy. Sen mümkin Alamrat Rakim ve men şu sizin pikiriňize goşulýan we dolu goldayan berde gündodiniň diýen zadan bar. Mysal üçin men inanýan dinimde dini propaganda aslında yok. Yani şu dindarlar dini özbekpiydi ulanmak için her zatlar şöyle koşu veriyorlar. Şoň içine girsen çıkıp bolmaýar. Neticede sizin edişiniz ýaly bir din değil de Hudaýa inanyp dowam etmek iň amatlysı bolýar da. Günnow desen näme pikir edýär? Indi şol iň amatlysı, ýok şonu aýdýar, iň amatlysı şonuň diniň tarapyny tutup dini öňe sürüp oturmalylar. Şol Hudaýa uýanyň, Hudaýa uýmaklyk da ýüreginde, ol hemme kişiň ýüreginde Hudaý bolmaly. Indi şu mesele nähil garaýan, şu konfliktli, şu dine uýmaklygyň öňe konflikte getirýär. Emma käbirler düşünýär, näme üçin konflikte getirmeli hökman? Biziň dinimiz parahatçylyk dine, biziň dinimiz dine adam kärçilikli prinsipleri öňe sürýär diýerler. Emma hakykatynda bolsa şu din şu adam kärçiligi öňe sürýär, ýöne şonu ulanýan adamdan öýdi, ahir soň konflikt öýdýärler. Şu diniň esasynda. Bundan şundan näme çykalga görýän sen? Bunu hökman jedelige, hökman konflikte gelmek iýerlap, hökman bir-birine şun näle suud etjek bolýarlar, şu hakyky ýol, şu dogry ýol. Her kimiň öz düşünjesi, öz akly bar. Ol belli bir diniň ýa belli bir şoňa düşünýän adamyň alyp barýan ugry ýoly ol belki öz üçin dogrudur ýöne ähli galan halk üçin dogry diýip düşünje ýok. Dogrudanam şu bir-birine suud etmek bu dogrudanam konfliktde bar eltýär, bu jedele eltýär. Şu islam dinine men bir adamy gözüňe neme diýende ýadyma düşýär. Şu 4 şariýaryň 3-nji Osman gaty uly propaganda işini alyp baran ana şol käbir halklary neme ykdysady tapdan ýöne esasy köp halklary ýa-ni gan bilen, kılıç bilen, uruş bilen şo dini ýaýradan görýärmi näme eltýär? Hökman uruşa konflikte getirýär bu. Yani hemme diniň diýmäňi köp diniň aňarsynda bar bir zorluk bilen adamdan boýunna dakmak ýa-ni prinsipi metody bolan islam dininden alsak ýa-ni hristiýandan haç ýörüşlerinden alsak olar nädip günnowary hristiýanlaşdyrypdyr. Şol haç ýörüşleriniň netijesinde hristiýanlaşdyrypdyr. Onuň nädip musulman islam dini bize gelipdir. Bolmasa islam dininden öňüne biz Merkez Aziýada Zoroastrizm esasy biziň uýan dinimiz bolupdyr da ata-babalarymyzyň. Hatta şu taýlarda Buddizm hem ötüpdir, şol tek islam dini gelmeýär hada. Şoň ganlary arkeologik nemelerde, agtarışlarda, gazy agtarış işlerinde şu zatlaryny görkezýän suwutnamalar, arkeologik suwutnamalar hem çykýar da. Indi ýöne soň ýa-ni
Muhammed Peygamberin şeydi ýaýratmagy bilen, dini ünlemek bilen, oňa gelen ýanky Burhanyň ýokardan gelen şo keramatly nemesi netijesinde ondan ýaýrap başlaýar ýanky Arabistandan soňam bide ýetdi. Olam bir 8-nji asyrda eýen bide gelip ýetdi. Ondan soňam gylyç bilen biziň boynumyza dak gelir. Köplen halatda meýletinlik bilen kabul edilen halatyny görmek gaty kyn. Ýönendi asyrlan geçmegi bilen şol biziň boynumyza dakylan zady güýç bilen gylyç bilen dakylan zady biziň özümizki diýip hasapladyk. Şonam inni ol inni häzirki wagt inni şonu gylyç bilen adamlaryň boynuna dakyp dakjak bolýanlar ýene de bar. Ne ýaňyňyne Röwşen nemeden çykdy da deportasiýonly lagerden Türkiýe deportasiýon lageryna. Şo taýda arada geçiren töhfetdeşlerime Röwşen hem aýtdyň da şon ýaly Türkmenistanyň içinden gelen oglanlarym we ýaşlar ýanky şol İslam hereketine ekstremistik dini herekete goşuljak bolup şolaňam şo taýda deportasiýonly lagerde oturanlar bar diýdim. Ene şol oglanlar şo gadymda edilşýäli gylyç bilen adamlaryň boynuna şol öz dinini, öz garaýşyny dakça oglanlar da, men pikirimçe da. Şolaň garaýşynda näýil garaýan Türkmenistanyň içinde geljekde demokratiýa, feodallygy da ýola goýuljak bolsa, din urundan propaganda ýol bermeliler. Biz indi şolar ýaly ekstremistler çykyp Türkmenistanyň içinde de Türkmen halkynyň içinde de ýagdaýy bulaşdyryp bilmezmi? Indi sen ýokşanyna taňa ýüzlenýän, sen şolaryň psihologiýasyny birazjyk öwrenen bolmalylar. Şolar ýalylar çykmazmy Türkmenistanyň içinden ýagdaýy bulaşdyrmazmy? Alamrat Rahim, katı çıkaram del has doğrusu takiye şu vat baram şeyler olanlar. Ben şolar bilen görleşip käbirlerle köp jedelleşdik. Gündogdu diye bu tema girdin mi jedelken o zat gitti. Yani Muhammed Peygamberin özünden misal almalı ya da özü katı sağda olupdur da. Ve misal için dinde, lüboy bir dinde şeyler bir zat var. Dine inanıp o zatlarını yerine bir zaytırıp gelen adamlar o kadimi Grek dinlerindeki özlerini tolubok, yarım Huda, yarım mukaddes adam şitayet başlarlar ve özünde şu adamların canı durmuşu var arada bir inamet tapyalarda hak özüne veriyorlar. Ekmeli ve etmeli, asmalı, kesmeli deyip şuların bari tötenlerin yanlış. Şunun için şeyle zatlara mahal vermezlik için dinin öğretilerini hem yankı yollarını hem doğru öğretip bilir yalı yaşlarımıza mümkünce devlette şuna doğal derecede maglumat hem yollarını bilen, doğrusunu, eğrisini bilen, maglumat veren kadrlarımız, yani teologlarımız yetiştirilen olmalılar. Şular bilen azat etmek için. Olmasa, yankı deyişiniz yalı o ekstremist yollara gidenler her zada tayyar ve Türkmenistan'ın içinde de her türlü yollara, bir düzgüncülüklere elter, şuvat ucu bar şeyli adamlar. Gatı doğraydı yani şu da yankı şunu üstünde olduracak zat var da yankı sen aýtdyň şunu ýaly wagt netigat edip dogry düşündiriljek adamlar gerekdi ýa-da şu ýa-da İslam dini bolsun, beýleki dini bolsun, şu dinden hemmesiniň hem aňartynda parahatçylykly ideologiýaň ýatanlygyny, adam kärçilikli, adam söýjülükli ideýaň ýatanlygy barada aýdylýar da. Hemme dinlerde de men öwrenem soň aýdýan, men İncilne öwrendim, Tewratyna öwrendim, Zeburunam beýleki dinlere öwrendim. Inni hemmesi söýgününde ýa-da şeýlik başlar. Ýöne näme düşünür köplen halatda hatda şular ýaly bir anekdotam bar da wagtya planjan ýa gowlanyp bolyn Hudaýa inanyp başlaýdy da diýär da ne şey diýmek bilen näme diýjek bolýar şol gow adamam Hudaýa inanandan soň bir hili ekstremist bolup başlaýar, adamçylygyny ýitirip başlaýar, agressiw bolup başlaýar. Şoňa maňartynda şu anekdotyň aňartynda da hakykat ýatyr, durmuşy hakykat gynantak da. Sebebi köplen özüm hem tecrübemden görýän adamlar şuna ateist bolup, bugün ateist bolup gelip gören adam birden dine uýdurulsa da nähildir ýollar bilen. Şol adamda birden agressivlik peýda bolup başlaýar. Birden işte sen dogry ediň oý, sen ýoldan adaşany, ýoldan çykany, sen plan hili boly, adamlara bir hili öz garaýşyny nawyazat etmek, şol boýundan dakmak tendensiýeti ýüze çykýar da. Şudan atlan öýdem ondan konflikte getirýär. Ondan gulu sonra ýüze çykýar. Şu daşyndan teredýän ateistler pikir edýär da. Benim ertek gün dine şey edip onanjak bolsam, onanamdan soňra menem şolary ýaly adam boljak bolsam, onda maňa din näme gerek diýen ýaly soragy meda çykýar, gorkudy ýa, din diýende ýanky ýaly neti. Hakykatynda bolsa, şu diniň maksady näme? Erbet adamy gowy etmek, agressiw adamy has adam kärçilikli etmek, adam söýjülükli etmek da, emma biziň durmuşymyzdaky gynansak da köplenç biziň durmuşda syne diýen adamyz ters netije berýär gaýta. Adam kärçilikli diýip gören adamyz dine uýýanda birden adamçylygyny itip agressiw bolup başlaýar.
Onun şolordan hem cemiyete has köp ziyan gelip başlaya. Cemiyetin içinde havas törep başlaya, konflikt törep başlaya. Inni şu mesele gatı ıncık mesele, yani şu nereden tapacağını, şol yani bolya öyle dine uyup veren olsa, yani ulama olsun, teolog olsun, dine alim olsun, yine şolun hem ağlabatına seyrediyen olun, şolorda da yani agresif adamlara bir öz düşüncesini dakacak olmak tendensiyeti görünüyor. Şolar yani dinlenmeli adamlarda da. Inni Kur'an Murat men sorağım bize, şol adamları nereden tapmalı? Ol adamları biz ne edip öğretmeli? Ol adamlar bağım halkın içinde. Düşündüm. Seyredin men yani bir näçe zat aýdyldy, şolara da jogap beresim gelýär. Biz ilki bilen bir zatdy bilmeli. Din var, dinler var. Hersi başga da. Din var, dinler var. İslam var, musulman var. Inni dinlaryň ýalňyşyny görüp biz diniň ýalňyş diýip kabul etmeliler. Eger de ekstremizm bar bolsa, o İslamyň ekstremizmligini görkezmeýär. O dinler ýa-da käbir siyasi toparlar şolar dinarlar edip görkezip dini ýaman görkezmek üçin edip biler. O zatlar ikinji soru. Inni yer ýüzünde näçe tan musulman bar? Allah'ım Rabb. 1,5 milyar. 800 milyon. Yok, o käbir hasaplara göre 800 milyon. 1,5 milyar da indi köp. 1 milyardan täherken 1 milyar Yani 1 milyardan köp diýerler. Bolya 1 milyardan köp diýerler. Bundan näçe prosenti, näçe tane ekstremizm bilen İslamy var diýär. Belki prosent hasabyna alsak 2% ýa var ýa ýok. Galanlary hiçbir ekstremizm yoktur görsen. Diýmek İslam dini ekstremizm var diýen ok. O edýän toparlar öz bähwitleri, belki geopolitik we geosiýasy bähwitleri vardır, belki ekonomik bähwitleri vardır, şo zatlar üçin çykan zatlar. Inni ýanky soraňy Türkmenistan döwlet diýäs, öz dini kadrlary bolmaly we kontrol etmeli. Bu ýalňyş şolýar. Şu adam Türkmenistan dini kadrlary var we mescitlerde dini kadrlary var diýär. Näme var diýär? Şo adamy öwýärler. Ol nä dogry? Döwlet dine goşulmalylar. Ýöne dinne bilimli adamlar barmy? Bar Türkmenistanda şu dinne bilimli adamlar Edil Hanefi mezhebinden gowut dogry dini öwrenip gelen o ilmli adamlar, ahunlar bar. Ýöne olara häzirki wagtda ýol berilen. Egerde erkinlik berip, her kim öz dinini wagt etmäge açyk meýdan goýulsa, açyk getleşikler, o diskussiýalar gurnulsa, şo ýerde hakykatyň özi ýüze çykar. Ekstremistik toparlar siz nähili kontrolda saklasaňyz saklaň, özüň diýen, şu adam bar diýen. Bar, şu adam we bolupdy, bolaram. Ýöne onu halk o köp çağatı gitmedi ýaly, halkyň özi ona goşulmady ýaly, halka dogry ýolun, dogry diniň dogry taraplarynyň öwredilmegi derler. Onuň üçin hem ýanky erkinlik gerek. Meýdan açyk bolsun, her kim çykyp gürlesin, ekstremizme gitmeýär halk. Ýanky diýen prosentimden göreň, bütün 1,5 milyar musulmanyň bolsa 2% ekstremizme goşulýar. O da näme bilen? Bilimsizligi bilen. Gynansak da häzirki wagtda İslam adyna görülýänler, musulmanlar asyl ödeninden, diniň ödeninden gaty daşlaşdy. Näme bilen? Bilimsizligi bilen diňe şekilde, köplen şekilde galdyk, şekilde saklanyp galdyk. Ýöne ýanky o teljerme, mantyk başaryny pes bolanlygy üçin ýanky depeden makma diýilýär. Özüniň dinine bolmadyklara depeden bakyp ýalňyş baha berýär. Bu bolsa biziň dinimizde ýok, aslında İslam dinine eýle bir zat ýok. Indi ýanky meselege edip gelsek de, şu dinini dogry düşündirmek, şoňa ukyply adamlar tapmak, şolurdan hakykatdan hem demokratik garaýşly, ödem hem dinler bolup, hem şol ödem demokratik gymmatlyklaram kabul edýän bolsa, şu hemme adamdan hukugyna hormat goýmaga ýagdaý bolsa, olany ideal ýagda ýöne gynansak da biz ödem hem her hili şunu ýaly teologlar bilen dini alimler diýýänler bilen oturup metefetde şol gördüm. Ýöne şolaň içinden hem mara şu erkin pikirli adamdan beýleki dinden ýa dinarlaryň mertebesine şolaň hukugyna hormat goýýanlaryny tapmak gaty näme üçin? Ýöne koý sora berýänler mysal üçin. Ana İslam dinine ýalňyş düşündirip otyrlar köp teologlar. Şolarda da bir hil tendensiýozlyk bar. Men bary bir şolaram özlerini demokratiýaly edip görkezjegem bolsalar ýene de ýok biziňki dogry, biziňkini hökman beýlekler kabul etmeli. Menemne ýöne koý sora berýänler bolýar.
İslam dinine Kur'an alıp görün dedi. Kur'an'ın içinde bir giden peygamberlerin adlar tanılıp geçiliyor. Kur'an'ın daşından hadise hatta geçmişte 124 bin tane peygamberin bolonluğu aydılıyor. Indi men aýdýan, şolaryň hemmesi hem İslam dinini wagt edipdir diýilýär. Hemmesi İslam dinini wagt edipdir diýilýär. Indi şolar İslam dinini wagt eden bolsa, intek Arap dili ýokka, intek Muhammed peygamberim döremäka, Arap aslyny Arap milleti, Arap dili ýokka, İslam dili, İslam dini wagt edilipdir. Onu diýmek Musa peygamberim İslam dinini wagt edipdir, İsa peygamberim İslam dinini wagt edipdir, Ibrahim İslam dinini wagt edipdir. Diýmek onu İslam näme bolýar? Indi İsa peygamber İslam dinini wagt eden bolsa, oňam tarapdarlaryň onu İslam şonu kabul eden bolsalar, olar hem onu İslam dinine bolup çykýar. Ýöne şuň manysyny düşündirmekde, şoňa käbir teologlar hatda şu dini alimler diýilýändigem ýa-ha şolaryň gaýraty çatanyk öýleriniň bilimi ýetenek, ýa-da şolar şu zatlary düşündirýärler gelenek. Sebäbi şonu dogrudylyk düşündirseň wa, onu diýmek, eger İsa peygamber İslam dinini wagt eden bolsa, onu şu İsa peygamberiň wagtyny kabul eden adamlar, onu dogry ýola düşen adamlar bolup çykýar. Diňe şu taýda terminle näme çalşyklyk bar. Terminle İslam diýmek näme? Bir ýa-ni hak ýol, dogry ýol. İslam dini dogry ýol diýmek. Ondan hem haniflik näme? Haniflik hem bir hudaýlyk. Hemme şol nemelere hanifler hem diýilýär, peygamberlere başgaça dille hanifler hem diýilýär. Ibrahim peygamber için hanif diýilýär. Şolar onda bir hudaýlygy ünnäpdirler. Hem dogry ýol, şo dogry ýol diýmegem şo bir hudaýlyga uymak. Ýöne ýa-da kynçylyk nämede problema? Bunlar şeriatda dagwalaşýarlar. Şo ýa-ni däp desturda, ibadatda tapawudynyň barlygy üçin dagwalaşýarlar. Bular Hudaýyň başyny töwereginde däl. Olar hemmesi şo bir Hudaý kabul edýär, ýa-ni diniň wekilleri. Ýöne şo däp desturlary, ibadatlary birazjyk tapawutlanýany üçin şoň esasynda da dagwa edýärler. Şolam Kur'anda ýazgarylýar. Siz şeriatyň üstünde dagwalaşmaly däl diýilýär. Esasy dagwa şu anki bir hudaýlykda bolmaly. Eger adam bir hudaý ýokda, köp hudaý bar diýen bolsa, ýa-da ýokurda bir hudaý ýok, Tangry ýok, Allah ýokda, ýa-ni kiçijik hudaýlar bar diýen bolsa, şolara uýmaly diýen bolsa, ýa daşa çokunmaly, güne çokunmaly, ýa oda çokunmaly diýen bolsa, o taýda dagwalaşyp bolar. Ýöne sen dogaňy beýde okuyan, sen ýüzüňi eýlek tutdun, sen kelleňi telpek ýa selle geýmän okudun, ýa sen saçyňy seyirman okudun, ýa sen sakkalyňy üstürmän okudun diýilen ýaly zatlaň esasynda adamlar urşup başlasa, şolara jeza wadiýen Kur'anda aýdylýar. Men bäzi bir giden sitatlar getiribiljek, onu şu adam gepleşigiň wagtynyň çäkligi üçin aýdýan, aýdybiljek, getiribiljek diýerler. Şolara da dogdugyň jezasynyň bardygy aýdylýar, şo şeriatyň üstünde dagwa etmek. Indi şolan ýa-ni ilim meselesine gerek gelende şu meseleleri nädip düşürmeli? Nädip şolary ilalaşdyrmaly? Şo şeriatyň üstünde dagwa etmeli ýaly edip bolar. Ýokşan den aýjakladyň hem eliň aldyryň. Aýdyp geçen, mysal üçin Gurban Murat gaty dogry diýdi we men o taýda diýenim kontrol etmek, dini kontrol edip elde tutmak däl. Ýani doğru maglumatlar, şu an sizin diýeniňiz Gurban Muradyň diýen ýaly biziň neslimizi doğru bilim, her bir bilimin, her bir diniň, her bir pudan doğru bilimini biz wagtynda bir esasyny bermesek şeýle zatlar bolýar. Men gören olanlarym biziň Türkmenistanymyzda şu an okullarda bilim ýok. Kellesi boş da, Orsiýada ýa bir ýere giden wagt ýa Türkiýe gelen wagty bunu berip wagt etjek adamlar muňa gatty tiz wagtyň içinde boş beýine gatty ummasyz derejede yani dini ilim ýükleýärler bilen olar şu tarapa öňüp gitse, özüniň pikir ýürütme mümkinçiligi ýok. Neticede biz diňe bir dini däl, hemme budaklara gowy we dogry bilim bersek, adamlar şu başka bir egri bir ýola alyp gitmek üçin ona gereksiz bilgiler ýükleýän ýagdaýynda adam dur diýip özü pikirlenip biljek. Men şonu diýjek bolýan. Her kim öz pikirlenip özü saýlar derejede biz onun asnawasyny bermeli halkyň. Ana şonda esasy biz dogry ýol ozat bilýäsde. Onuň başynda da şu wagt siz hadis diýdiňiz da 124 000 peygamber bolan hadis. Hadis aýdylan wagty senedi diýilýär. Ýani resmi namasy düzük bolmaly. Ahmet bin Hanbel'in El-Müsned kitabının 5. bölümünün 265. sahypa, İbn Hibban'ın Es-Salih kitabının 2. bölümünün 277. sahypasında El-Teberani El-Mücemül kitap 8217, El-Hakim El-Müsted
el istederek B2652 ve El Taberi'nin Tarihül İmam vel Mülk 195. bölümlerinde şu 124.000 peygamber varlığı hadisi subut edilendir. Men bunu ağdamak bilen men näme aýtjak boldum birazajyk şol İslam dinini diýen düşünje Muhammed peýgamberden başlanok. İslam diýen düşünje aslında şu adam ata dünýä inip adamdat nesli ýaýrap başlanan şu ýeke hudaýlyga uýup başlan adamlar bolupdyr, peýgamberler bolupdyr. Intek arap dili ýokka şol ýeke hudaýlyk wagt edilipdir. Şolam İslam dili atlandyrylýar Gur'anna. Şolam şu peýgamberleriň hemmesi İslamy wagt edipdir diýip aýdylýar. Indi şu taýda şu İslam'a düşünmeğin ödünü, hatta dini alimlerin ödünü de dini alimlerde yanlış düşünceler var. Şolar da aksent edip, şolar da aksent verip, şonu düşündürecek olan oklarda, onlar neyden başlayalar? Muhammed Peygamber'den başlayalar da, şondan sonraki başlanan da, şol yekatayakta, şondan ön kanatlarda da hiç şeyli güç yok diye niyal edip düşündürecek oluyorlar. Ana şonu ödü, ulu kontekste alınman diýene bir kiçicik bir näme bölejigini alyp düşündürjek bolmak ýaly ilmiň öýüne dini ilmiň öýüne onda düşündürjek bolsaň ulu kontekste almaly. İslam diýilýän zat nirden başlapdyr? Näme üçin şunça peýgamberler wagt edipdirler bolýan? Onda näme üçin biz diňe şoň bir bölejigini aljak bolýas? Onda näme üçin İsa peýgamberi İslam dininden daşardaky bir peýgamber edip görkezjek bolýas? Musa peýgamberi İslamdan daşarky peýgamber etjek bolýas? Ibrahim peýgamber İslamdan daşar etjek bolýas. Şol atlary näme üçin birleşdirip, şu fundamentinde näme bolandygy, şolary näme birleşdirýär? Hem näme tapawutlandyrýar? Şunu düşündirip bilýän dogry maýdan heni biram İslam dini boýunça dini alyman tek duşamok. Şolar bilen ýüzbe-ýüz oturup görleşip görýüm. Ýöne şondan gaçýarlar. Şonu düşündirip uraýan bolýan öýüniň bu şokdugyny öýüne şolar ýaly bilimiň ýetmeýänini düşünüp, ýa seni aýtanyny kapyr, onda sen näme diýip ondan näme geçýärler, temany ötüp. Indi bunu men sana sonra berjek bolýan. Indi sen birazajyk bir içimizde has liberalrak Hudaýa ananýan ýa käwet ýöne sen dinen bir gatrak tankyd edýän da. Sen şu meseleni ähli garaýan, öz tankydy garaşyň bilen seretsek, şu meseleleri nädip çözüp boljak? Nädip biz jemgyýetde şu kadaly dinarlaryň arasynda ekstremizm döremi diýäli nädip siýasat alyp barmaly geljekdi? Allah murat bir hili dürüst dälrek baha berýän. Men tanqytlamokda objektiv baha berjek bolýan umuman. Benim objektivdir diýär, ýöne objektiv boljak bolup käwet subjektiv bolaýar. Allah murat birinji bilen men siziň terminiňizde ýanky ýalňyşlyk gördüm-de. Şu İslam diýmeň özi boyun egmek diýmek. Inni ähli peýgamberler ýanky aýdylyk geçilen 124.000 peýgamberler hemmesi bir hudaýlyga, ýeke hudaýlyga çağırış etdi. İslam diýmek, ýaňa aýtdym, boyun egmek diýmek, pokorность. Inni türkmen milleti Rusça aýtmaly bolýan, bagsaň krayny pokorная natsiýa. Krayny pokorная. Derrew boyun egmek bilen. Owo, şeýle tebi apriori taky da. Inni çakdan aşa boyun egji. Owo. Ol näme bilen bagly bu taryha seretseňiz düşünip bolar. Umuman Türkmen milleti hiç bir dini çoňur öwrenmedi. Imine Türkmen. Men beýle ata-babalarymyz aýdamak, geljegimiz aýdamak, ýa-ni Seljuk ýa ogul türkmenler öwrenip ýetişmese, ýa-ni bir medreseleri gurup başlady bolen, hökman bir duşman gelip onu ýok etdi da, ýa-ni Çingiz Han, beýleki ruslar, garady şoňa meňdeşler. Diýmek, edil häzir men musulman diýen türkmenlerim başlaň mene musulman diýiljek gel, sebäbi bir gözlendilen gorasyny ýa eline daş alyp ýa boyundan alajak ýa bilet oý baksaň näme şahajyklary ataşdyryp zat edişdirip ana men musulman diýip gördäre musulman diýmeň özü näme Allah'nyň bir Allah'dan başga hudaýyň ýokdur we Muhammed peýgamber onuň resuludygyna şaýatlyk edýän. Sen Allah'nyň birligini aýtdyň we meni gorasyn gözden dillenip bir çöpüň ýa bir ýüpüň gudratyna inanmak ol musulman bollugy däl. O şirk bolýar. Şirk diýil ýa. Hawa. Nu Zoroastrizm bilen ýanky ot parazlygyň nemesi de ýyly dowamy. Inni beýdimek bilen näme diýjek bolýan? Edil häzir
Ýa-ni rowşanan bellek geçip gitdi. Millet nälik diýsekkä bir erap duran metal alsak, şonu haýsy forma goýsaň, şu formany alýar. Şonu ýaly erap duran metal. Onun tek hiç fundament ýok, taýyn däl hiç zada. Onun islenlik bir ekstremizm, fundamentalizm, ya vahabizm, islenlik ya bir şol Hristiýanlyň iň erwet siýasata garlyk giden katolisizmi islenligi şu öz vektoryny alyp gitmek gaty aňsat şuwat. Olan bolajak, bolmaly zat. Şoň üçin men kiçiligimden arzu edýärdim-de bir telekanal bolsady, azanlary gyýryp dursady, elmydama wagt işlerini geçirip dursady, iýmini Kur'andan dürs alınan arap dilinäki Kur'andan, hadisden çykyşlar edip dursady. Şunu arzu edýärdim kiçiligimden, meçitler köp boldy. Men ýaşaýan ýerimde diňe şemal tarapdan şemal meçit tarapdan gelse azanyň sesini eşitýärdim-de. Ana şol ýalyk ýurtda ýaşaýarsa biz, onu näýlik jemgyýetimiz biziň bir ýa-ni elhenç, gorkunç hop döretmesin. Edil häzir demokratiýa edilen metal ýalydyň da nähil forma bersen türkmeniň aňyna şo forma bilen gidip otur diýdiňiz. Indi şu meselede ýa-ni şirk meselesi var. Şol biziň halkymyzyň ýene bir aýratçylыгы näme boldy şu garaşdyrlyk ýyllarynda adından 2 tane danlayaman diktatör döretdi. Şu halkın özü döretdi da şonu. Ondan şu özlerine dinar diýenlerem şolara şol diktatörleri wasp edip taqdim edip, hatta Türkmen başyň Urfama kitabynyň sitatlary, soňky wagtlary şoň ölmeniň öň ýanlary, hatta meçitleri de ýazyp başladylar da. Şoňa da bir 2 dinar bir ahunlar, mollalar garşy çykşeden olaýmasa galanlar şoňla alalaşyp oturdular. Şol şirke, şol dine, Hudaýa, Allah Teala'nın nimetine şirk getirmeklige goşuldular şolar. Indi şu meselede dinem dogry düzü rol oýnan bolsa da şol diktatora da garşy durmalla diniň özü. Hudaýlaşdyrmak, ýerdäki bir adamy şo derejäge ýetirmek bolmaýar, on kitabyny o derejäge ýetirmek bolmaýar da. Indi ýöne dinem şo meselede halka da dönüklik etdi, diniň adamlary var, diniň wekilleri halka da dönüklik etdiler, dine de dönüklik etdiler. Islam dininiň prinsiplerine dönüklik etdiler da. Indi şu meselede şo dinarlaryň roluny nähili bolmaly, geljekde siýasata goşulmaly ýa-da indi bular ýene de siýasata goşulyp diktator ýasap otyrlar da. Gurban Murat indi şu geljekde 3-nji bir diktator şolaň dinarlaryň eli bilen ýasamaly ýaly näme etmeli? Dinarlaryň günäsini nädip şular öňünde saklamaly? Şol diktatora gulluk etmekden saklatmaly biz. Şu arada näme aýdyp biljek Gurban? Indi biziň Türkmenistanda Türkmen milleti esasy İslam dininiň Hanefi ýoluna imam adamyň ýoluny tutýar da we sünni diýilýär. Sünniler iň bir Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem tutan ýören ýoluna iň ýakyn ýol hasaplanýar we hiç agresiýa bolmadyk bir ýol hasaplanýar. Indi biziň dinimizde ýa-ni başga soraňyzdan bar. Onu näýili kontrol edip bolar. Tarihden belli 360 var ol Könürgençdäki we Merwdäki. So ýerlerde İslam dininiň iň ulu universitetleri bolupdyr. Hatta 360-da suwat ýaratyp gitseňiz 40'lar diýip bir so ýerde yer var öýle şekilde. So 40'lar diýäni universitet eken aslında we 40 tane professor derejeli ilmi dini alımlar dine dini däl. Bütün ilmler so ýerde ilim berýänekler we şol universitetde gutoran alımlar Ibn Sina ýaly beýleki ilimleriň düýünde hataplanýan beýik alımlary şol universitetlerde gutoran. Demek biziň düýümizde, hukumymyzda dogry islamy öwrenýän we hiç ýyly içinde ekstremizm, agresiýa bolmadyk bir uğru ýolumyz bar ýöne tarihin dowamynda başga täýäklere görä ýangynnodan neydi? Ösen döwrümizde talanlara görä ýykylypdy. Ýöne şu adam inni soň Buhara göçen, soň inni şu Iranda, Türkmen sahrada şol medreseler, öňkü medreseleriň kitaplarına görä ders berýän medreseler bar. Demek döwlet ony mysal üçin milletiň özüm saýlap seçip biler. Dogry ýolda, dogry uğru
öwretjek medreseleri gurmak üçin gerekli alımlary şulat dünýä ýüzünden taýlap getirip şo ýerde şeýle bir medrese diýär ýa-da medrese sözü bu köne bolýar. Okuwlar diýeli. Diňe dinnäl bu biraz ýalňyş düşünje bar. Dini ilim var we dünýäwi ilim var. Eýle bir zat ýok. Hemme Allah Taala'dan gelýän ilim. Diýmek, ilim öwredýän uly okujalar bolmaly. O yerlere de dünýädäki iň güýçli ilmi yetik adamlar çağırıp getirip bolar. Ol bir. Ikinji ýa-ni İslam adı diýdiňiz da, İslam adı bolýar. Ol hemme dinede İslamam diýip bilersiňiz. Oňa hiç problemi ýok. Ýöne Peygamberler göýerýän kim? Dinler göýerýän kim aslında? Allah Taala dämi? Allah Taala. Demek Allah Taala kimi cennete, kimi nähil şertlerde cennete goýjaklygyny özü söýdýär, dämi? Ve onu kimin nähili edip aljak, haýlajaklygyna nirde öwredýär? Dinne öwredýär, dini näme bilen öwredýär Peýgambere? Kitabyny söýlen, käbirlerine tahypa gelipdir, käbirlerine kitap gelipdir. Biziň hem İslam diýen dinimizde kitaby Kur'an-ı Kerim, onun kime gelipdir? Muhammed Peýgambere gelipdir. Indi bir zat diýjek bolsak, gel Kur'an-ı Kerim'e geleli. Ýöne Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini biz dördüğümizde oturup häzir açıklap düşünüp bilmeýäs. Oň üçin hem usul fıkıh diýip bir zat bar dinne, fıkıh usuly. Yani onu açıklap, näme üçin gelen şol ayet, nähil bolmaly we kim näme edenne o dogry ýolda, kim näme etse ýalňyş. Şol atlar çödýär. Onu İslam dininde ona furkat diýilýär. Furkat ýa-ni diniň koduny çözmek şoň manysyny çözüp açyp Hukuk dilde İslam hukukunyň doktrinlerini öwrenme ýoly bolýar da. Indi bu ýok näme aýdyp biljek şu mesele barada. Ýa-ni men agdak geçdim. Şu biziň dinarlarymyz ýa-ni diktatorlar öwretmekde de uly goşunt goşdy diýdim da. Şey etmek bilen hem diniň özüne, taglimatyň özüne şirk getirdiler. Indi sen şu meselede näme aýdyp biljek? İslam dininiň şu diyen zatlarınızı ben belliğimi aldım. Birinciden Hanif meselesi. Doğru hemme peygamberler azalan 124.000 peygamberin hemmesen Hanifligi, yeke hudaylığı tap geldi. Yöne başta değişimizi alır, şulara inananlar belli bir dereceden son özünün nämesinde aslında bulan Hudanın bir synagy kim haýsy dinde bolsa bolaýsyn, hökmen bir dine değişli zatlar özünde polubogluk, mukaddeslik tapıp çözdü edip başlaýar da özünde son hak näme edip başlaýar da men adamın özüne berilen erkin daşında erkler bilen hareket etmek nämesinde näme etdi. Indi bunun ýolu doğru öğretmek hemme zaten. Misal üçün doğru öğretmek bilen yanlış öğretmek arasındaki yekece bir anekdot ýaly bizim yakın tarihimizde bolup geçen bir zada siz ünsüňizi çekende ve misal seredin. Her kimin inanýan dini de özüne doğru din asab eden şonu kabul etýär da. Ve şonu doğru öğretsen doğru neticeler berýär. Yani doğru zatı yanlış öğretsen ekstremizm ýaly yanlış neticeler berýär. Yani yanlış zaten doğru öğretsen doğru neticeler verip bilýär. Misal üçün İslam dininin başlangıçta ikra bismi rabbikellezi halak diyen ayetten başlaýar. Olam Cibril tarapyndan näme peýgambere 3 kezek okalýar da ikra diýip. Olam yani ümmi diýär. Men o zat diýär. Okap yazıp bilemok diýär. Olam gysyp taşlaýar da yana okar diýär. Şoňa bilimlik bilen bolmaly da. Şondan soň gitdi. Bu 3 kezek ikra bilen aýdylar diniň başlaýjy hükmünde. İkra bismi rabbikellezi halak diýmek. Yani 3 kezek oka diýipdir. Lenin bunu alýar da okamak we ýa-da okamak diýär. Aslında komünizmin nämesi, ideologiýasy İslamdan alınan ýöne İslamyň başyndaky Huda düşünjesi aýrylyp cennet düşünjesi hem ýokardan aşağı düşürilen. Neticede ýa-ni yol ütkedilen İslam, yani yanlış zat, yani öğretilen yol doğru olandan sonra bütün dünya belli bir uzun varlıklar İslam dininin ütkedilen komünizm görünüşüne inanıp geldi ve güçlü devletler ruhu veren güçlü bir devlet oldu. Indi seyret ne şutayda biz yine näme gelýär? Indi häzir Hristiýan otursam da şutayda Hristiýanyň bir ruhanyny otursam, olar orsuwut eder ödem suwut eder İncil'in esasında. Yani komünizm ideologiýasy İncil'den alındy. Häzir men şutayda Buddizmden bir manahyny otursam, şolam suwut eder. Buddizmde şu ýa-ni sosyalizm ideologiýasynyň hemme zady bardygyny suwut eder. Häzir men hinduisty getirip otursam, gadymy Vedalarda da
Gadimi fedalarda da gatı gowy ýa-ni demokratik ideýalar bolan, demokratik ideýalar. Ne? Men näme aýtjak bolýan, şey diýmek bilen, şu hay kimi tutsaň özünün küýünde uğraşacak bolýar, şol ýa-ni kommunizmga my esasynda enda biziň nämämiz ýatyr, hemme gowy ideýalaryň düýbünde biziň dinimiz ýatyr diýär. Oňa hakyňyz bar, oňa hakyň bar, ýoksa seň hem hakyň bar diýmek. Men doğru bilen yanlışyň arasyndaky tapawdy aýtdym. Tapawdy ýok. Başga dinlerden muny diýsinler. Ýöne men din bilen diniň azadynda doğru bilen yanlışyň arasyndaky tapawdy düşündirjek boldum. Hemme şey diýär, hemme aýdýar. Şu diýär islam dinini dogry düşündirip bilseler diýär. Demokratiýada şonda bar hemme adam bar diýär da. Beýleki dinler urulydiň olam şey diýär. Hemme hem dogry aýdýar. Hemme hem dogry aýdýar. Diňe ol musulmanlar şonu aýdanla dogry aýdan ok. Şol hristiýanlar hem diýenler şu İncilin düýp manysyny, mazmunyny sen häzir çözläp düşündirip bilseň, şo taýda hemme gowy adam käşikli ideýalar bar. Ol diňe islamda bardygyny ýa Burhanda bardygyny aňladan ok. Ol hatda Buddistlaryň kitaplarynda, ol hatda Hinduistlaryň kitaplarynda bar. Soň şunu wara, bizi islamy düşündirer bolýan, şo taýda hemme adam bardygyny görersiňiz diýilen ýaly düşünjeden uğranmakla ýalňyş. Haýsy mukaddes kitabalay, şon çözleseň, şonda ýa-ni hemme gowy ideologlar bar. Indi näme? Indi näme gelip ýetýär? Her kim özüniň küýünde uğraşjak bolýar. Olam dogry, eger men özüm şäher bir dinini şu ideologiýany kabul etdim, bir din düşünjäni, men şonu dogry diýip haraplamaga men hakym bar. Ýöne şonu başga kişiň boýnundan dakmaga men hakym ýok. Oňam almazlyga haky bar. Men şoňa boýnuna dakjagam boldum, olam almajak bolsa da şoňam haky bar. Indi biz şoňa düşünmeli. Biz özü dinarlanmady, musulmanlar bolsun, hristiýanlar bolsun, beýlekler bolsun, biz iňolmana şonu öwretmeli. İlki bilen adamyň saýlamaga bolan hukugyna hormat goýmagy öwretmeli. Şolam diniň fundamental prinsipi, adama hormat goýmak. Şo saňa agresiýa eden okmy? Eger şol adamdan agresiýa ýok bolsa, näme Muhammed peýgamber fegoşup başlapdyr? Sebäbi agresiýa kimden başlapdyr? Musulmanlardan başlanak agresiýa. Agresiýa şolaryň garşydaşlaryndan başlaýar. Şol Muhammed peýgamberiň ýanky aýdan Burhanyň aýatlaryny kabul edýän adamlara garşy hüjüm edip olary öldürip başlaýarlar. Ýanky beýleki köp hudaýlar ýa-da hudaýlar. Şondan başlaýar da agresiýa. Men diýjek bolýar agresiýa çykmaly şondan. Eger şondan agresiýa çykýan bolsa diýmek onda şoň hudaý bilen işi ýok. Şoň Allah Taala bilen hiç il dahyly ýok. Diýmek şoň nämedir başga zat bilen dahyly bolmagy mümkin. Onda peýeli düdük däldir, onda adamlarda bolan ýigrenji bardyr, şonam diniň üstü bilen bir zat edip amal aşyrjak bolýandyr. Köpleş men şo terroristlerde zatlarda men şonu görýän. Şu adamyň zanyna gowulyk bolsa da, şonu her näçe erbetlige iterjek bolar, ýol erbetlige gidjen ok. Emma adamyň zanyna erbetlik bar bolsa, şonam sen dinnar edýän bol bu näme edip başlaýar? Şu dinim ulanyp ba öz agresiýasyny amal aşyrmak üçin dini ulanyp başlaýar. Olýam dinden gelen okda adamyň zannyndan gelýär. Diýmek şol adamyň öz zannyna adamlara bolan ýigrenç bar. Şol adam öldürmäge taýýar adam eken, ýöne şoňa bir bahana gerek. Onam o bahananam ýankylan dini ýol başlary berýärler. Ha o diýär, sen dogry ýolda, eger sen ýoluňy şu islamy kabul etmese, biziň düşünçimizi kabul etmese, şol adamlary öldürmäge de hakyň bar diýär da. Şolaň kellesini almaga hakyň bar diýär. Şolaň lider bolýan. Ana saňa ýanky öz ýüregiňdäki şol gara niyetiňi, agresiw niyetiňi amala aşyrmaga ana bahana. Şeytanlarda burada ýanky pis tapar suw pis diýilýär. Pisler pis tapýar diniň içinde. Gowularam diniň içinde gowusyny tapýar. O taýda ýanky Gurbanradyň aýdyşy ýaly bu taýda din günäkär däl. Şol adamlaryň öz zanny günäkär, şol adamlaryň öz niyeti günäkär. Ana men ýani goýsaçyk men şonu aýtjak bolýan, dinne agresiýa nirden ýüze çykýar. Ben adam faktory girer de adam faktory giren wagty, ojo her kim özüne göre özüni polubok işler edip ütkedip başlasana şo siziň diýen zatlaryňyz bolýar. Bunda boşluklardyň barmy? Sen gaty köp diňläp oturdyň bol. Men herki pikirmi kesdiňiz de men soňy jemläp ýetişmedim. Şu umuman näme dine dol erkinlik bermeliler şu meselede sonra boldy da men şonu jemläp ýetişmedim. Eslenlik bir demokratik döwletler alaňda da bütün yer ýüzüne dünýä jemgyýetine haýsy ýurda alaňda da dol erkinlik bermeýär şu din meselesine. Bärde
din diýen zat esasy bu garyp böle üçin halkyň häkimiýetden uly güýç bar diýen düşünje bilen oýlanyp tapylan zat da umuman. Şoň üçin hem islenip döwletde de erkin şunalak hiç ile häkimiýet goşulanok diýilen düşünje ýok. Sebäbi olar hukman goşulýarlar. Sebäbi özlerine gönümel garşydaş şeýle şu häki pikirimi şey diýip jemlejekdim de. Inni ýanky meseleler boýunça sen aýtjak bolan adam hukmdarlar şo dinarlar diýemiyor garşydaşlaryny görýär. Şoň üçin hem hukman şolara garşy repressiw çäreler ulanýar diýjek bolýan da. Şeýlemi? Şol hukmdarlar o sebäbi opozisiýa görýär. Dinarlarda opozisiýa görýär. Dinne opozisiýa görýär onlar. o özlerine garşyda şuraya häkimligi alyp barmalar jemgyýetiň halkyň üstünden. Din bolsa şoňa jemgyýet bolsa dine tarap ýykylýar. Demek gönümel garşydaşy häkimiýetiň, ýa-ni wlasyň garşydaşy din bolýar. Şoň üçin belmi da kontrol. Häkimiýetler näde ýa-ni bizim görýäniň islam döwletlerimizde de ana käbirler aýdýar, islam dinini kabul etseler demokratiýa bolar, hemme adam bolar diýerler da. Emma gynansak da häzirinde ünserip görüň, iň diktator, awtoritar rejimli ýurtlar islam döwletleri. Şo taýda şolary adamlary repressiýa edýär edýänler hem özlerini musulman hasaplayan adamlar. Şol ýanky diktatorlar hem emmesi şo ýanky musulmanlar özlerini musulman hasaplaýar. Ýöne bular näme diýär ýanky aýdyşyň ýaly? Bular dine erkinlik berse, hakyky diniň häzir manysy çöllense, bu adamdan bu diktatorlaryň sözi dinlenjek däl. Bu adamdan şo diktatorlaryň özleriniň hem Hudaýa garşy, Allah Taala hem taglimatyna garşy, Qur'anyň hem taglimatyna beýlik diniň hem taglimatyna garşy hereket edýänliklerini halk düşünjek. Diniň bir ýerde düşmany bolsa şo ýanky awtoritar liderler, şo diktatorlar. Sebäbi olar halky edýär. Sebäbi olar adamdan erkinligini elinden alýar. Sebäbi olar uğurluk edýär, jümürlük edýär, bar yaramazlyk şolardan gelýär ýene-de. Şonam düşündirmeli üçin bular näde diýär, şo dini ulanyp başlaýarlar. Dinarlary özlerini wasp ettirip başlaýarlar. Şeýdi bolmadan şo ýanky adamdan öňüne düşmeli ahunlar, imamlar, mollalar, ýanky diktatorlaryň elindäki oýunjy uğurlaýarda özlerim dine garşy şirk edýärler. Ana şonu biz görýär islam döwletlerine gynansak. Berde Alamrat Gurban Muradyň diýen faktoryny ýatdan çykarmaň. Berde geopolitik oýunlarym bar. Sebäbi adamlar esasen näme üstünde, näme üçin dine ozat hüjüm etýärler? Şu wagt iň soňky imperiýa, Osman imperiýasy bolan soň gaýdyp şoňaly islam dinine inanan imperiýa göterilmesin diýip musulmançylyga göreşýärler. Onlar başka dinler bilen hem göreşýärler. Wagtynda ýanky Mongoliýa imperiýasyna garşy hem göreşdiler. Mysal üçin buddistler gelip Mongoliýanyň 200 000 sany dindarlaryny kesip, oň ýerine buddistleri getirip koýdular. Netijede şu wagt Mongollaryň inancı buddistde kökünden çözdüler. Bu şu wagt musulmanlar bilen hüjüm etýänler ýaly kiçi oýunlar etmen kökünden kestiler de. Netijede geopolitik oýunlar hem bar, hemmesi dinin o zat awtoritarlygyndan däl kirimçe. Awa Qur'an näme aýtjak sen eliň aldyrdın mı? Ne bir zat anklazak, ýani günnäde diýdi din adamlary basaga etmek üçin çykarlan bir ýol diýdim, dogry düşündümmi? Yo, ol aýtdy, aslynda din nidi döredileni adamları kontrollük etmek üçin, şonky garyp adamlar, bilimsiz adamlara kontrollük etmek üçin diýilen ýaly, näme? Şoň üçin döredi, ýasama ýol bilen döredildi diýilen ýaly. Pikir aýtdy. Ähli dinler söylemi, ol ýöne soýarda ýa-ni diýdiňi-de, o islam dinini wagt edýänim bu meň düşünjem şeýle, meň garaşym niwe aýtmalar, günnäde belki bu sen garaşyň, ýöne Allah Taala inanýanlar, ýeke Hudaýlyga inanýanlar we ähli gelen peýgamberler onu diýmedi. Ähli gelen peýgamberler men Allahdan gelen peýgamber we Allah Taalanyň dogry ýoluna bolmak üçin din atly bir zat gerek, din gerek. Şo dinne de edil ýolda ýörenle prawila bolşýar, dinem adamlara prawilaryny görkezýär, durmuşda, dünýede ýaşamaklygyň prawilaryny görkezýär. Şoň üçin bu meň garaşym diýip aýtsaňyz az dogry bolarmy kadýan? Men inanýan adam hökmünde teň diýen zadyna, onda men soň çykarlan bir adamlary ýöne bir keyfine bir basaga etmek üçin çykarlan bir zady inanýarym ýeri bolýarmy? Endi şu taýda bar, Yok, werde açaýyny. Şu ýanky garyp men diýjek bolan zadym, garyp
garyp gatlagy var halkyň. Olar öz durmuşyna kabul bolup hiç kime ardasyny aýdyp bilenok, ardına aýdyp bilen, ardyny ýetirip bilenok. Elmi dama bulan iýmele çörek tapyp bilmän kimden kömek sorajagyny bilenok, häkimet olary inkar edýär, görmediklerini bolýar, garaşynýaly. Näli basışlar bolýar-da. Indi şolaryň göwnlük bermek üçin şolary ýok, siz azajyk sabır edin. Bulan hemmesini wagtlaýyn zat hakyky durmuş ömürlük däl baky şu dogry söz bolýar. Baky gowdurmuş sizi öňüňize garaşyp duranlar diýip göwnlük ber, garyp gatlaga göwnlük bermek üçin edilen zat ol. Şunun güýji, şunun täsiri şunun täsiri olary oturmaga, ýa-ni kontrolly almaga ruhsat berýär. Doly kontrolly alyp bolýar-da, oturýar. İsa peygamber diýär, men ýygyma düşün goýunlam diýär. Goýunlar diýip atlanýar ýa halka. Sebebi alımlan aýtmasyna görä näme üçin goýunlam diýdi İsa peygamber. Sebäbi goýun ýeketäk bilemok ýeketäkmi men TV näme zoologiýany öwrenmän soň goýun ýylýan mal ýygyny tapanok diýär, adaşmasaň zat diýär. Bu şonu göz tutupdyr da, goýun adaşýan mal bolan üçin halk derrew adaşýar. Şoň üçin meniň ýygyma düşün diýär. Diňe men edenmediň diýär, men diýenmediň diýär. Öldürdükmi İsa din? Yok, söyledim bu arada Gündoğdu'nun diyeni ne taraftan doğru? Ben biraz toplayın. Lüboy bir inanç, lüboy bir din, ulu cemiyetleri, muassasaları kontrol etmek için, upravlat etmek için hem bir sırasında hükmünde ulanılıyor da. Şoň üçin garip gatlagana halkın kıyın ýagdaýda bolan üçin sabır hükmünde sabır edin, ondan ýokary bir awtoritet bar, Hudaý bar, Allah bar, bir gün olaryň jezasyny berer diýip, olaryň sussuny basmak üçin hem ulanylýar diýär. Misal üçin başga bir misal Hindistanda 5 kasty sistemi bar. Aşağı gatlaga misal üçin näme üçin Ýok, men dogry aýdýar. Şu dogry aýdýar, şop pikirmen. Diýse o bolýa gitdi de indi kezek raja bolaryn diýip. Şoňa meňzeş manada da ulanylýar din diýilýär da. Indi Gurbanmurad, men şurada bir boş şokladym da. Men ikimiden Sovyet Gurbanmurad Sovyet döwrüniň adamsa da bilem demere uşanan bilýändir, ýatlaýandyr. Sovyet ideologiýasynda da şu Karl Marxyň esasy ideýasy şolar näme üçin dini inkar etdiler. Din ýa-ni edilýän gatlygyň, ýa-ni nadan halkyň nemesidir, guralydyr diýip da din diýilýär. Olýa düşünjeli adamyň guraly bolmaly, ýa-ni din diýilýär. O şey diýip olar şu dini aýyrdylar, kommunistik ideologiýadan dine ýol bermediler. Onu näme üçin onu şey diýip nemetdiler? Sebäbi toslanyp tapylan, ýa-ni edilýän halk üçin toslanyp tapylan bir zat diýip, ýa-ni onu benim sonra açıklayacak olan Gündoğdu'nun diyen şoňa sol netije çykýar. Ha, nadir dinleýijiler özüni ulumly normal düşünýän adam hata edýän bolsa, onda dine normal däl. Garyp gatlaw üçin, pet gatlaw üçin çykarlan, soň çykarlan bir zat diýip. Indi men şurada şoň üçin birazjyk men Gündoğdu'da düşündirjek bolýan, ýa-da dinleýijilerime de Gündoğdu'nyň garaýşyny paýlaşýan dinleýijilerime de düşündirjek bolýan. Din Hudaýyň barlygy ilm tarapyndan suwd edilen. Eger geljekde gerek bolsa men size ilmi işlerde Hudaý diýilýän zadyň, ol men Allah diýjek däl, Tanrym diýjek däl. Hudaý diýilýän konsepsiýaň özüni ilmi taýdan esaslandyryp bolýar. Olam näme üçin? Şu dünýäň barlygy var, şu dünýädäki elementler bilen gelip çykyşymyz, adamlardan gelip çykyr, janlardan gelip çykyr, bir üjükli derejeden soň kämil ýagdaýdaky organizmga öwrülmeginiň özünde ýa-ni случайность diýilýän, tötenlik diýilýän zat ýok. Hemmeti kanuna laýyklygyň esasynda, aňyň düşünjeň esasynda gurulan zatdyň suwd edip bolýar. Matematik formulalar esasında. Şun ýöne öz-özünden, tebigatyň öz-özünden şun çötenliğin funksiyonlarynyň himiki hem fiziki proseslerin esasında şular ýaly çylşyrymda zady, adamyň organizm ýaly çylşyrymda zady döredip bilmejekdigini alymdan özleri suwd edýärler. Soňra suwd etmek bilen näme diýjek bolýarlar? Şuň arasynda aň bar diýärler. Şu bolup geçen proseslerin, ýa bolup geçen proseslerin arasynda ullukan düşünürip bolmajak aňdyr. Şol aňam sen Allah Teala diýip atlandyr, Tanrı diýip atlandyr, Hudaý diýip atlandyr, Bog diýip
Ýöne ahir soňy şol aňy kabul edýän bolsaň, şol aňy gatnaşmasa, aň şol ýanky ýaly ullukan bir aň gatnaşmasa, onda şu prosesleň bolup bilmejekdigine düşünmeýän bolsaň, onda sen ýanky konsepsiýany kabul etmeli bolýan. Onda toslanyp tapylypdyr diýip. Ýöne Hudaý diýilen konsepsiýany subut edip bolýar. Ol diňe islam dini subut edýän ok, on dinarlaram subut edýän ok. Häzir alimler subut edýär şonu. Görem şonu edip bolýar. Men geljekde eger isleseňiz men bir ýerde subutnamalar getireýin. Näme üçin? Ýekaja istakan, häzir alyp şa istakany goýsam da käbir ateistler munda men näme edip subut edýän? Istakan goýýan. Şoňa aýdýan, şu istakany adamyň organizmi bilen deňeşdirilenine ýöne koýjada. Şu istakan döredem adam. Şu istakan milyon ýylyň dowamynda öz-özünden döräp bilermi tebigatda? Edil şu görüşüňi diýär. Olam döräp bilmez diýär. Inni pikir ediň diýän, milyon milliard ýyllaryň dowamynda şu istakanyň öz-özü döräp bilmejek bolsa, şu istakan döredýän adam nädip öz-özünden döräp bilýär? Eger men aýtsam, kompýuter öz-özünden döräp bilermi tebigatda? Milliardlarça ýyllaryň dowamynda. Ýok, döräp bilmez diýär. Onda men aýdýan, kompýuteri döredýän adam nädip öz-özünden döräp bilýär? Ol kompýuterden çylşyrymdy gurulşa ol. Şu kompýuteri döredýän gurulşa ol. Şol ýaly absurdlar we alimlara käbirçiler ýaly günümel sonra bermeli bolýar pikirlendirmek üçin alim diýilýän, akademik alim diýilýän adamlaram şol ýaly ýöne koýdan arada pikirlenen oklar. Logika esasında pikirlenip bilen oklar. Şol ilmi, ilahi ilimlara, filosofiya gerek gelenine şolar logikadan pikirlenip bilen oklar. On zaman şolar ýaly dine de Hudaý diýilen konsepsiýada olar ýanky ýaly baka berýärler. Ay adamyň toslap tapan ideologiýasy din diýilýär. Buňa arasynda Hudaýym ýok, hiç adam ýok. Hudaý bar. Ýöne ony düşündirip bilmek gerek. Hudaý bar. Ýöne şonu ilmi bilen düşündirmek gerek. Şunda dolar bilermi, goşup bilermi şoňa Allamra sen pikiriň üstüne goşup bilermi? Awa. Şu men öz şeýle pikirimde şu 14 milyard ýyl bolup gelýär da şu kun faýakundan soň näme bolýar? Rowşan düşünürler. Älem yaradylýar. Hawa. Inni selet 4,5 milyard ýyl boldy da ýeriň dörenine, planetaň dörenine. Inni iň ýeketek hasaplan ýaşuwat suwuň 3 görnüşli planetasy. Inni şu 200 milyard sany galaktikaň, oň içinde de ýene de näçe milyar sany gün sistemi, şunu ýyldız sistemasy, gün sistemi biziň ýaly gün sistemasy bar. Şolaryň hiçbirinde ýokçular ýaly gelip diňe ýerde şunýalyk çylşyrymly goşulmalar adam zat ýene şu ýaşaýyş emele gelmeli. Ýok, nirden bilýän başga planetalarda sivilizowany ýaşaýyşyň ýokdur. Nirden bilýän? Plany professor plany hiç aýt edijek bolýar. Men onu diýjek bolmadım. Nirden bilýän oturan ýerine, kabinetinde oturan ýerinden. Ýok, men onu diýjek bolamok. Men onu diýjek bolamok. Yok, şeyle näme üçin şeyle emele gelipdir şu iminne şu yer planetasyna. Näme üçin onu beýle evolýusiýaň netijesi boljak bolsa, o kislorodun ýa-da suwuň ýok ýerine ýaşaýyş adaptasiýa bilen, evolýusiýaň üstü bilen, milliardlar ýyllaryň üstü bilen emele gelmeler, munýal çylşyrymly ýaşaýyş. Näme üçin berdi? Diýmek Hudaýyň bardygyny aňladýar. Onu desem şol o yuka yankı aşağı edilen gatlaw üçin adamdan toplap çıkaranda adam diýen. O näýle bolýar düşünmek. Sebebi men onu yo men dinleýän, hadi men düşünürem Gurbanmurat. Men onu siýasatyň gözü bilen aýtdym. Birinji soraga jogap bereýin, utaraýyn pikirimi diýdim. Açıkla hiç düşünüp bilmedim. Men öňünden aýtdym, hälki pikirimi jemläp ýetişmedim şo soraga diýip. Şo soragyň jogaby şu. Barın onda näme? Rowşanamda sen kysgaçyk bir jemlenni programda wagtamyny guturup barýar-da. Görelim, yani kıskacık aydan, yankı dilen hemme zatlarda dinin ulanışı, dine karşı döredilen düşünceler hemmesi 3. asırdan 16. asırlara çenli, orta asırlarda ölen çenli dinlerde bu olan zalimliklerin karşısına bir göreş.
Neticede Müslüman dini olmasa da Müslüman dinem ondan sonra 19. 20. asır açanı şu göreş alıp varılan göreşlerde Müslüman dinem payını alıyor. Yani gururun yanında yaşamayan diye de şunun için bizim dinimizden özat göre ondan doğru düşünmek gerek. Birinciden yani evolüsiya deyilen zaten aslında Kur'an'dan alınan. Misal için Huday diye ben 6 günde yarattım diye de son belli bir yaratılışın safhaları var diye. Alaktan yarattım, ondan yarattım, yeniden ettim. Neticede Huda'nın yaratılış prosesine değişli bir evolüsyon bir prosesi var. Onlar arasından bölüp alıp Darwin şunu ayrı bir hamana ayrı bir yaratılış prosesi ortaya koyabilir. Son hakikaten Hudaydan başka bir zat var ya bir düşünce mesele geliyor. Son şu düşünceyle adamların kellesi çarşı oturuyor da. Şunu bu analiz etsek hemmesi bir yerden bir Hudaydan geliyor. Dininiz ne olsa olsun bir Hudaydan geliyor. Yani doğru. Yani şu evolüsyon ödünü ama şu ya doğru yani da şunu как будто bir alimin oylap tapandır Darwin'in oylap tapan zatı hükmünde görkö diyorlar Darwin'in Huday'ı olup ateist olup şunun için evolüsyon teoriyası ham o dine değişti teoriya değil diyorlar da yöne evolüsyon ödünü var. Yani Huday'ı kabul etmeden düşündürüp bulunok ne için? Ne de biricikli canlardan adam yani sırışırımda organizm emele gelbiliyor. Ödünden sonra alimler alımı tecrübeyen üstü bilen yedi bilen o var. Biricikli canlardan iki öcüklü canlar var. Laboratuvaryan üstü bilen döredip bulunok. Şolar bir öcüğün döredip bilenok. Alınma bir öcüğü döredip bilenok. Emma adamın organizminde milyar trilyonlarca öcükler var. Her bir öcüğün kuruluşu edil şehrin kuruluşu yani sırışırımda da yıkıcı öcüğün kuruluşu. Ana şunu Burkan'da Huday diye de ben bir öcükten, bir suyun elemesine, molekulasından, bir avattan sizi yarattım. Üç keşik safhalarda, soy stadiyalarda sizi çalışırımlı kompleks ettim diye. Sonra Darwin ne için iminle adam maymundan geliyor diye. Burkan'da şeyle bir ayet var. Şu bir hemen topluluğu bir cemiyette eden yanlışlığı için siz pis maymunlara öğrülün dedim, öğrüldüler diye de Darwin'e monokaya da hem onu öğrülen bolsa значит maymun adama en yakın canlar değil tersine alıp verediptir. Biraz provokap analiz edin. Sen yine de şu Kur'an ya da İslam'ın dili bilen düşündürecek bolyan emma häzir şu taýda Hristiýan otursam şol İncil'in esasında Darwin'in teoriýasyny ödüsü İncil'i alar. Hristiýanlyga degişleder. Buddizmi getirsem Buddizm şonu Darwin teoriýasyny Buddizmden alypdyr diýip söýder. Şoň üçin men näme üçin bunu aýdýan? Şuň üstünde dawalaşma. Lel, aňarsynda bir Hudaýdyr. Şulatdan aňarsynda onu Allah diýip atlandyr. Şu adyň üstünde dawa etmeliler. Biz güni sonça diýdikmi? Ya İngilizce san diýdikmi? Biz bir zady gödäňine tutjaz, bir güni gödäňine tutjaz. Şu adyň üstünde dawa etmeliler. Sen näme üçin güni sonça diýip atlandyrdyň diýip men sana hüjüm etsem, ol baryp ýatan nadanlyk hem bilimsizlik bolýar. Biz şoň üçin şoň üstünde dawa edýär. Sen näme üçin bunu Allah yaratdy diýen okda Tanrı ya Hudaý yaratdy diýen. Da men şonu gödäňine tutýan, sen onu kim diýip atlandyraň da ahyrdan men bir Hudaý gödäňine tutýan. O köp Hudaý bolup bilmeýär yaradýan bir, aňarsynda bir ulugy güýç bar, bir uruhy güýç bar, Allahy güýç bar. Şoň Allah'ın adam al-ilah diýen sözden emele gelýär. Al-ilah diýmek ýokary tagala diýmek, yani gudraty güýçli diýmek. Arap dilinde onu Hudaýyň ady däl, ona berilen ad, döredilen ad ol. Al-ilah diýmek. Allah diýmek. Ya Allah Taala'nın ödü Kur'an-ı Kerim'le ödü atlarını tanıyor. O döredilen adının döreden zatı Allah Taala men şeyle tutumluyup adını tanıyor. Ol söz Arap sözünden alınan söz. Onun için adamlara düşündürmek için Hudaýyň ödü men al-ilah diýär. Men ýokary tagala diýär. Arapçada de diýilen ýaly artikeldir. Şo bir cins ady näme etken, öňe sürýän bir nämede näme şo. Goşma. Onda neme illeşler neme de wagtymyz tamamlandy diýenler gatlyk. Bir tane günlerde diýdi Hedret Osman döwrüne köp kan dökülipdir dine salmak üçin. Biraz şol ýalňyz Hedret Osman döwrüne dine salmak üçin köp kan dökülmedi. Hedret Ömer döwrüne köp uruşlar boldy. Hedret Osman döwrüne ýa musulmanlaryň öz arasynda biraz problemler başlady. Şonu aýtsak. Tamam. Omar barada men şu ikinci halifta ya bir çinovniklarymyza diýsegem bolýar bir rowayat bar. Birinji ýerde okamda bir kili enamym neme dikenekläp gitdi. Gurrun versem bolarmy? Aýny gysaç gurrun vera ýöne wag tagu torup bar ya. Ike böyle ýerse bolmasa näme. Awon. Şu İslam dinine köp peşkeş
näýlik köp pul beren soň ýeketäk eneleriň fondyny açan bir uly iş eden biri var. Abdurrahman Awfa dip. Bulam şu bulam şu Omar ibn Hattabyň dosty bolan. Indi ol halif wagtynda, halif döwründe bir gün akşam ýanyna gelýärdi bu dosty ýank Awfa Omaryň. Bulam otyr öz ýerine salam gowum ýaşyn. Sonra näme niyet bilen geldiň? Hökümet ýanky mesele men iş alparyan iş meselem bilenmi, iş meselesi bilen geldiňmi ýa-da dost hökmünde gurrunde bolmana geldiňmi men ýanyma diýe. Bulam ýok, men bir çay içmäne geldim, bir dost hökmünde bir guruluşmana geldim diýip duranna diýip Omar ýanky ýanyp duran şemi kiçilikden şemi öçürýärdi. Ullukan ýanyp duran şemi täze şemi o ne ýakýarda. Bu näme üçin beýtdik bu şem kiçi şemi öçürüp täzeden uly şemi ýakdy diýip näme üçin beýtdiň diýip soraýar Awfa. Sen men dostum hökmünde men bilen guruluşmana şahsy wagtymy sarp etmek üçin geldim. Şoň üçin men öz hasabyma, öz jüwümden, öz gazanjymdan alan şemimi ýakjak sen bilen diýär. Hökümetiň gaznadan alınan şemi men ulanjakkan men şahsy bähwitime diýär. Ana korrupsiýanyň ýokary derejesini aňladýar-da. Korrupsiýa garşy göreşiň ýokary derejesini aňlatýar. Korrupsiýa garşy göreşiň ýokary derejesini aňladýar. Bu yankım mesele 1995-nji ýylda şu dekadada çykdy we Boris burada şoňa jogap berdi. Bolam reklama däl. Boran ýanky gaty gowun eme getirilen ýanky riwayat hakykat bolmagy mümkin. Ol riwayatyň arasynda da hakykatlar bar. Ýöne şu optimistik notadan şu gepleşigi tamamlaýalyň. Onda dinleýijiler de ýene derwegedeki atladýan dini azatlyk, dini erkinlik bilen baglanşykly bugünkü geçeren gepleşigimde Türkmenistan goýunça bilermenler Gurban Murat, Rögüşen emem nowdy gatnaşdylar. İlleşler beren gurrun üçin gaty minnetdar, her kim öz garaýşy bolupdylar, hormat goýýar. Her ýanky özüne hormat goýýar, senin garaýşyňa da dinleýijilerim hormat goýar diýip umyt edýän. Gepleşigem jurnalist Aldamrat Rahimov alpardy, ilferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.